arkamda uğrayan kubaklarınız, medallarınız, kımmat bakal sowgatlarınız bugün öz iýelerine goşar. Yüreklerde buytanç, gözlerde coşkun, döşlerde münasip ýeňiş bilen getirilen medallar, gollarda bolsa ul üstünliklerin başlangyjy altın kubaklar. Biz nerede diýäňizmi? Biz Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunda bu ýerde garaşdyk. Baky bir tarap Türkmenistan Bedewatly Atmuradyň mekany ýylyna Türkmenistan ruh bilentligi we sagdynlygyň ýurdu atly 15-nji Universiadanyň ýylyklaýyş tabraty geçirilýär. Universiadanyň çäklerine geçirilen ýarşlarda ýokary netijeler görkezden turganlar, şeýle de toparlar, medallar, kubaklar, şeýle de hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar bilen ýylyklanýar. Sportikiyada toparım bilen birinci yer aldık. Gaty şadyan birinci yer alanmız için biz toparımız bilen köp wagt taýýarlyk gördük ýurdumyzda we daşary ýurtlarda şuňaly sportikiyadalarda gatnaşyp gelýäs. Hemişe şuňaly birinci yer alyp duralım. Şu ajaýyp pursatda gahrymany arkadamyz we arkadagy gahrymanyz perdarymyza köp sag bolsun aýtýas. Men okumdan boş wagtym sportun voleybol görnüşi bilen meşgullanýarym. Ýöri tortoknar okum mekdepleriniň arasynda geçirilen ýarşda birinji orna münasip bolup, bäsleşikde ýeňiş galan ähli turganlar gutlaýarym. Pursatdan peýdalan biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäge, döretmäge, sport bilen meşgullanmagy giň mümkinçilikler döretip berýär. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýtýar. Gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bäkbetdi, döwlet häkimiýeti tutýan tutumly işler elmi dama rowaşlyklar ötsin. Görşüme alıp bu sport bayramçylygy ýurdumyzyň dürli künjaklaryndan gelen 7-den 70-e ähli sport öýçülerini bir ýere jemledi. Bizem Türkmenistan habarlar portalynyň asynyň ýeňijileri üstünlikler bilen süýtürekden mutlap bayraklarynyň kowurlarynyň köp bolmagyny arzu edýär. Şu ajaýyp fırsatda Türkmen sportunyň gülläp etmegi, sport diplomatiýasynyň dünýäde tabaralanmagy ugruna ýygy işler durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Goý, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, gelent başary aman bolsun.